Türkmenistan koronavirus pandemiyası bilen baglykda girden çäklendirmeleriniň ýene birini ýatyrdy. Indi daşary döwletlerden Türkmenistana gelýän daşary ýurt raýatlaryndan 3 gün karantinda bolmak talap edilmeýär. 10-njy noýabrdan başlap Türkmenistanyň çägine gelýän daşary ýurt Sultanda Özbek, Täjik, Gazak we Kyrgyz raýatlaryna 3 gün karantinda bolmak talaba ýatyryldy. Diýip ýagdaýdan habarly Daşowly çeşmämiz bellidi. Ol häzir Türkmenistanyň Özbekistan bilen arasyndaky serhetden Daşow we Lewap vilayetlerindäki gümrüklerinde diňe Covid testini tapşyryp geçip bolýandygyny, testiň netijesiniň takminan 4 sagatda mälim edilýändigini hem aýtdy. Sol ağırlıkta gümrükde oturup garaşmaly. Koronavirus testini tapşyrmakda ňüze uran ýolugçylar Türkmenistana göýberilmeýär. Diýip çeşmämiz sözüne goşdy. Lewapdaky çeşmämiz mundan ozal Özbekistanda, Kyrgyzstanda we Täjikistanda okuyan türkmen taliplerinden hem 3 gün karantinda bolmagyň talap edilendigini, ýöne 10-njy noýabrdan başlap bu düzgünüň hem ýatyrlandygyny aýtdy. Adatlyk baýdalanlar barada döwlet arasaçylyk we keselleriň ýaýramagyna garşy göreş gullugundan agdalan vilayetleriň saglyk bölümlerinden kommentari alyp bilmedi. Bu barada döwlet gözegçiligindäki media serişlerinde hem maglumat göze ilmeýär. Bu aralykda Lewapda habarçymyz daşary ýurtlara gidýän türkmen raýatlarynyň koronavirus sanjymynyň edilendigi baradaky sertifikatyň hökmany talap bolmagynda galýandygyny habar berýär. Türkmenistan global pandemiýanyň başyndan bäri ýurduň çäginde koronavirusyň ýeki hadisasynyň hem hasaba alynmandygyny tekrarlaýar. Ýöne adatlyň habarçylary we garaşsyz neşirler ýurtda bu ketele ýoluganlaryň we ondan ölenleriň sanynyň müňler çödügini habar berdiler.